Mekgeden çykdy bir Gözel, Medinäge Rowan Oldy, Gören täj etdi serine, Görmäniň bagry gan boldy. Hakdan ona indi Kelam, ady şamçyragyl-yslam, Mutyg oldy, jümle älem, Şeýle, sahyp zaman oldy. Dosta etdi, bara-bara, ýedi gögi, ýara-yara. Her kim münkurdir olary, kapyrdyr, bi-iman oldy. Gol götürüp resul ağlar, goşgy, gunçalar, baglar, Bedrin uruşuna dağlar, 7 aylap duman oldy. Sap urdy batyr beňliler, döwüşe çykdy zeňliler, gana batdy üzeňler, Aliýynyň desti gan oldy. Mukatyl etmedi teşwiş, Ali bilen salla döwüş. Toprak, demir, polat, kümüş, galalar weýran oldy. Magtymguly Rumstana, çally gylyç Hindistana, Badakşana, Türkistana, 7 yklyma han oldy.